Bugünkü temamız erginler. Şolun üstüne durup geçeceğiz. Erginler näme? Yani biz geçen temalarda maddalaryň bölünüşinde maddalary arasy maddalar, garyndylar diýip iki bölege bölüpdik we garyndylarym kwapdaş maddalar, kwapdaş däl diýen maddalar diýip bölüpdik. Şu taýda kwapdaş maddalar bardy gurulmy diýär erginler. Erginleriň hemmesi kwapdaş maddalardyr. Yani kwapdaş maddalar näme? Bular barada siz bizim geçen kimyada geçen temalarymyzy seretip bilersiňiz maddalaryň bölünüş temasyny. Ve biz şoň üçin bärde kämir üstünde durmak istemez. Dowam edýäs. Yani bu gündelik durmuşda ulanýan erginler yani daş döwrüňizde seredeňizde gündelik durmuşda ne kofe bolsun, şekerli çay bolsun, şekeriň çay diýeremek ýa-da duzly suw, duzyň suw diýeremek ýa-da kömürtuş gazynyň ne bu şu şekerlendirilen yani gazlandyrylan içkilerde ulanılmasy ýa-da şeýle ýuwjy terişdeler bolsun. Bu şolong hemmesi biýe suw bolsun hemmesi erginlerin masalyny değişdi. Indi erginlerde siziň ilkinji bilmeli zatlaryňyzyň biri göterim konsentrasiýasy ýagny C bilen bellinsek göterim konsentrasiýasy deňdir duz massa ýagny erginde eren duzyň massasy duz bolup biler näme eren bolsa eräniň massasy. Men bärde duz diýip görkezän has düşünikli bolar ýaly paýlanynyň massa ergin. Ştaýyk ergin diýip ýazýan. Köpeltmegem 100. Ýagny muny mysal bilen görkezsem şeýle bir gapda aýdaly 40 gram suw bar. 40 gram suw bar diýelim. Ve şu suwda 10 gramam duz erilipdir mysal üçin. 10 gram duz eredilen. Nahar duz diýeli aýdaly. Natriy flor. Ne? Şu taýda göterim konsentrasiýasyny hasaplamak üçin biz C deňdir. Yani eren maddamyz näşe? Duz ýa-da eren maddamyz başgaça. Eren madda diýip görkezän men şuňa. Eren maddamyz ýagny 10 gram paýlananam men şu taýda 40 gram diýip alsam ýalňyş bolar. 40 gram diýsem ýalňyş bolar. Şoň üçin sebäbini 40 gram suwuň agram biz näme diýäs? Umumy erginiň agramy duz bilen suwuňkyny goşsak 50 gram bolar. Şoň üçin biz umumy erginiň agramyny alýas. Bärde biziň formulamyzda da görkezlen ergin, umum erginiň agramy 50 gram. Köpeltmegem 100. Deňdirim şu taýda 20% çykýar. 20%. Ýagny şu nollarymyz gysgalsa 10'a köpeltsek 100, 100'üm 5'e bolsak 20. Garaz bu matematika temamyzda da matematika tapamyzda da durup geçdik. Üstünde prosentler barda, prosentini nädip hasaplamaly? Şolar barada. Ýöne bärde şu formula bolmazdan hem proporsiýa arkaly hem hasaplap bolýar. Göterim konsentrasiýasyny mysal üçin men şeýle hasaplap görkezän. Ýagny biziň erginimiz, umumy erginimiz näçe şu taýda 40 goşmak 10 50 gram. Erginimiziň mukdary 50 gram. Diýmek 50 gramymyz näçe bolar? 100 göterim bolar. 100% bolar başgaça. 50 gramymyz 100% bolsa biz eren maddaň göterim konsentrasiýasyny tapmaly. Ýagny göterim konsentrasiýa diýmek gurrun eren madda bardy diýendir. Şonu berk berilen. Onu biziň eren maddamyz näçe? 10 gram. 10 gramy biz x% diýip ýazsak, şu taýda x'imiz biziň proporsiýa arkaly hem gelip çykar. Ýagny 10 köpeltmek 100. Men muň üstünde kän durup geçerim gelenok. Ýagny matematika tapamyzda giňişlerini görüp bilersiňiz. Garaz gysgaçaýdanmyzda şu taýda x'imiz 20 göterim çykýar. 10 100, 100'ü 5'e bölsek ýagny 10 köpeltmek 10 100, 5'e bölsek 20 göterim başgaça prosent ýagny. Bu usullada jogabymyz dogry çykdy. Bu formula bilen hem dogry çykdy. Bu formulada däl aslında ýagny bir prosentin hasaplanyşy
Onu seyredip görüp bilirsiniz. İkinci bilmeli zadyňyz erginler barady. Ergin ýagny malyarlyk. Malyar konsentrasiýa diýilýär başgaça. Biz şonu me bilen belläsek, ýagny en paýlanan gowrum. Enimiz mol, eren maddanyň moly. Başgaça eren madda. Yani erginlerde el mudama gurrun näme barada diýenikin eren madda barada diýär formulalarda. Şoň üçin men şuň ýokarynda eren madda aşagynda kam gowrum ergin. Ýagny suwunkyny almaýaňyz bäde gowrum ergin. Ergininkinem el mudama litrda alýaňyz. La bilen belledim men. Ýagny millilitrde däl. Millilitrde almaýaňyz, litrda alýaňyz. Ýagny diýmek ölçegirligimiz näme bolýar? Mol paýlanan litr. Ýagny malyarlyk ölçegirligimiz mol paýlanan litr bolýar. Indi şu taýda bize şeýle bir mysal berse, şeýle suwly erginimiz bar. Şonuň erginiň gowrumy aýdaly 500 millilitr. 500 millilitrde aýdaly 2 mol natri klor eridilipdir. 2 mol natri klor eridilipdir. Şeýle bolsa erginimiziň malyar konsentrasiýasyny hasaplaň diýse näme hasaplaýas? Ýagny malyar konsentrasiýa deňdir formulamyzda bolşýar mol eren maddanyň, eren maddamyzyň mol berilen. Şu taýda biz 2 mol diýip ýazýas. Paýlananam erginimiziň gowrumy litr. Men şu taýda 500 diýip alsam eýem ýalňyş bolar. Şoň üçin 0,5 litr, ýagny litre geçip alýan men. 2 mol dokman suratda gowrumyny biz näme etmeli? Litre geçmeli. 2 mol paýlanan 0,5. Olam deňdir 4 bolýar ýagny. 4 mol paýlanan litr. Konsentrasiýa. Millilitri, litr arasyndaky baglanşygy men şu taýda belläp geçeýin. 1 litrimiz deňdir 1000 millilitre gawat geler. Soň şuňsynyň proporsiýa arkaly hasaplap bilersiňiz. Ýagny 500 millilitr x litr diýip proporsiýa bilen hasaplap bilersiňiz. Ýagny şeýle görkezýän. Proporsiýada näme diýýärdik biz? Näşeýle atanaklaryny köpeldiýäs. Proporsiýa bolana ýagny köp muňsyny köp turup geçýäs. Proporsiýany öwren ýagny biz millilitriň aşagyna millilitr ýazmaly, litriň aşagyna litr. Bize soralýan adam litr. Proporsiýalary gowy öwrenmelisiz okman suratda himiýada, ýagny deňlemeleri öwrenmeli himiýada, soň prosent hasaplama öwrenmeli himiýada hasaplamary bilmek üçin. Indi dowam edýäs. Şunu hasaplaýan 78 gram suwda 2 gram duz eredilenmese bu erginiň götüründe konsentrasiýasyny kesitlemeli diýär mysalymyz. Ýagny näde hasaplaýardyk? C deňdir götüründe konsentrasiýa. Eren maddanyň mukdary m. Eren massasy başgaça paýlanan erginiň massasy. Köpeltmegem 100. Deňdir eren maddamyz näçe şu taýda? 2 gram. Bölýäsem mum erginimiziň massasy näçe? 78 gram suw, 2 gram duz. Ýagny 80 gram bolar. Köpeltmegem 100. Deňdir bundan aňarsaýan matematika şolary heýsalsak 2 10 köpeltsek 20, 20-nim 8'e bölsek 2,5 götürüm bolar, 2,5% başgaça. Ýene bir mysal işläri. 200 gram 5% nahar duzyny ergin taýýarlamak üçin näçe gram duz, ýa näçe gram duz we näçe gram suw gerek. Aýdaly 2 näşeýle bir erginimiz bar. Şu umumy erginiň massasy 200 gram bolmaly. Şoň 5% nahar duzdy. Onda biz näme diýäs? Şoň 5%-ni tapmaly. 200 gramyň proporsiýa arkaly we beýle usul bilen tap bilersiňiz, tapagy ýok. Men şu taýda proporsiýa bilen tapaýyn, az düşnükli bolar ýaly.
belki biraz ansap uzun dowam edýän bolmak mümkin. Ýöne düşünükli. 200 grammy 100% bolsa biz 5% tapmaly. Ýagny 5% duz diýmek şu. X diýär. Şuýa atanaklaryň usul arkaly köpeltsek x'imiz deňdir 200 ýagny köpeltmek 5 paýlanyň 100 deňdir. Näçe bolýar? O da 10 gram ýagny nollar gysgalsa deňdir 10 gram. Onu bizim duzumuz 10 gram bolmaly ekeni. Suwumuzam 200'den 10 ayırsak näçe bolar? 190 gram. 190 gram suwumuz bolmaly, suw. 10 gramam duzumuz bolmaly. Şonda bolanda ýagny şonda bolanda biz 200 gramlyk 5% daha duzun erginini alýar. Şeýdip ergin taýarlanýar, ýagny göterimde näçe duz mukdaryny bardygyny kesgitleýär. Ondan soňra ýagny şeýle proporsiýa bolup işledik. Dowam edýäs. 40 gram ergin buğurdulanda 6 gram duz alınıpdyr. Ol erginin göterimdäki konsentrasiýasyny kesgitlemeli. Ýöne bu misalymyzam ýagny 40 gram şeýle hasaplaly ergin. 40 gram onu erginimiziň massasy näçe eken 40. Buğurdulanda 6 gram duz alınıpdyr. 40'tan 6'yny aýyrsagam näçe bolar? 34 gramam suw şunuň. Bärde bu maglumat bize gerek däl. Bu ýalňyşdyrmak üçin berilen ýagny C deňdir M eren maddamyz näçe biziň M paýlanan M ergindi. Ergin bärde eren madda eren köpeltilenem 100 bizim formulamyz. Deňdir eren maddamyz 6, erginimiz 40. Köpeldiýäsem 100'ü. O da deňdir näçe bolýar? 15 göterim çykýar. Ýagny bärde şu suwumuz bize gerek däl. Bu şeýle bermek üçin biz ne bärde şeýitdik, hasapladyk. Şoňamyz. Ýagny mundan hem kyn misallaryň üstünde durup geçeriz. Ýagny erginden mundan soňky temalarda häzirlikçe erginler barda gatlama şulardan ibaret.